Pakistan'ın Demirgazyk gün batarında agyr ýagyş Peşawarda suw joşgunyň emele gelmegine sebäp boldy. Şäherde we onuň töwereginde jaýlar ýumruldy, elektrik liniýalary kesildi. 26 aprelde akşam bolan bu tebii hadisanyň netijesinde adından 45 adamyň helak bolanlygy we 200 çemet adamyň yaralananlygy habar berildi. Resmiýetler ýagyşyň etrapda ekin meýdanlaryna, ösümliklere we maldarçylyga zarby uranlygyny aýdýarlar. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde Ortiýatyň harbiýleri Ýeňiş bayramy münasibetli harby parady geçirilýän türgönleşiklere kırgız kärdeşleri bilen bilelikde gatnaşýarlar. 9-njy maýda 2-nji jahan uruşynyň Ýewropada tamamlanmagynyň 70-nji ýyl dönümi bellener. Kırgızstan Sowet Soýuzynyň dargamagynyň ýa-ni garaşsyz bolan soň Ýeňiş bayramynyň paradyna Ortiýatyň goşunlary ilkinji gede gatnaşýarlar. Owganistanyň paýtagty Kabulda aktivistler mart aýynda ýenjilip öldürilen ýaş Senan Farhundanyň öldürilmeginiň sahnasyny gurnadylar. Aktivistler häkimetlere çağırış edip hüjümçileri gaýra goýulmazdan jezalandyrmaga çağırdylar. Senanyň öldürilmegi bilen baglylykda 40-dan gowrak adam tutsak edildi. Emma olaryň hiç birine iş ketilmedi. Senanyň gurhany otlanlygy barada galp aýyplamalaryň zulumyň tutaşmagyna sebäp bolanlygy aýdylýar. Kazakstanyň Almaty şäherinde geçen ýeje bolan ýangyn zerarly zeper ýeten sowda merkeziniň öňünde sowdagerleriň we polisiýanyň arasynda çaknyşyk boldy. Sowdagerler bina girip awat kalan emlägini almak istediler. Emma olar polisiýa tarapyndan saklandylar. Ýanganyň netijesinde sowda merkeziniň 25 000 kvadrat metrine zeper ýetdi. Bu waka derňelýär. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.